Salowmaleýkim mähriban dostlar, eziz doganlar, bu sýurpriz. Ine bu gün Jeýhun Production tarapyndan ýola goýlan, ildeşlerimiz tarapyndan hem gyzgyn kabul edilen bu sýurpriz hyzmatynyň 97-nji sany üçin ýola düşdük. Ine bu gün etrabymyzyň Güneşli Türkmenistan geňeşliginiň ýaşaýjylary Ýazgeldi agamyz Çemen gelnejemiziň döwletli maşgalasyna barýas. Ýagny Olaryň mähriban perzentleri häzirki wagtda goňşy döwletimiz Gazagystanda okap bilim alýan Ylhamjanyň adyndan, mähriban gyzy Ajabyň adyndan şeýle-de Russiýa döwletinde iş saparyny dowam etdirýän Yhlasyň adyndan Çemen gelnejemiziň doglan gününi tüýs ýürekden gutlaýas. Çemen gelnejemize uzak ömür, ýaşynyň uzyn bolmagyny arzuw edýäs. Şeýle-de mähriban perzentleriniň adyndan Bir-birinden üýtgeşik owadan sowgatlar bilen Çemen gelnejemizi begendirýär. Ajaýyp pursatlary ajaýyp görnüşde Jeýhun Production size hödürleýär, siziň bu günki begenen günüňizi gelejek üçin taryha möhürleýär. Biz bilen boluň, bizem elmydama siz bilen. Ejemjan doglan günüň gutly bolsun janyňyz sag bolsun agzybirçilik bersin Allajan iň pes günüňiz şu günki ýalak bolsun dädem bilen bir ömür bagtly durmuşda ýaşaň. Täze ýyl baýramçylygyňyzam gutly bolsun! Sylap gelen ähli agaýyn garyndaşlar siziň hemmäňize sag bol taňry ýalkasyn aýtýan. Bizi sylan Allah sylasyn. Ine eziz ildeşler biz birnäçe sowgatlar bilen Ýazgeldi agamyzyň döwletli maşgalasyna geldik. Elbetde panda-da bar häzir bararys Çemen gelnejemizi doglan güni bilen begendirýäs. Essalawmaleýkim bu sürpriz. Salowmaleýkim hormatly myhmanlar giç ýagşy günüňiz aýyrly bolsun. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Ýazgeldi aga Çemen gelneje döwletli maşgalaňyzda bu näme goşa toý eken. Hem täze ýyl baýramçylygy hem Çemen gelnejäň doglan güni. Tüweleme gutly bolsun doglan günüňiz. Ine Gazagystan döwletindäki perzentleriň Ylham bilen Ajap şeýle-de Russiýa döwletindäki mähriban ogluň Yhlasyň adyndan doglan günüňi tüýs ýürekden mübärekläp geldik. Esasana ajaýyp gutlaglar mähriban käbesine ýollady, üç perzendiňem üç sany tüweleme gahryman mähriban ogluň bar eken, hemem birnäçe sowgatlar. Birinji bilen owadan gül çemenleri kabul edip alýaň, el çarpýas, sowgatlary kabul eden wagty el çarpýas, boş durmaly däl. Hemem ine süýjülikli täze görnüşdäki owadan şirinlik. Ine munam açyp görkezeýin gymmat bahaly altyn gulak syrgasy ine. Ene içinde. Ene. Gowşurylan sowgatlar nesip etsin. Çemen eneje ýaşyň uzyn bolsun. Osan getir ine süýjülik torty bar. Bi ikiňize-de, Ýazgeldi aga size-de, hemem Çemen enejemiz ikiňize deňine süýjülik tortuny. Ýazuwyny görkez. Ine bi Ylhamyň adyndan. Ogluň Ylhamdan. Ine. Ýazgeldi agamyz siz alaň. Çemen enejäňe eli doldy tüweleme. Gowşurylan sowgatlar gowy günlerde ulanmak nesip etsin. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Hemem ine multfilmiň gahrymany Panda bar. Bulam üç sany perzendiňiziň adyndan. Ýene bir el çarpýas. Onda ýene bir ýola täze ýylyňyz gutly bolsun. Täze girip gelýän at ýyly, bedew ýyly, Allajan üstünlikleriňiz, arzuwlaryňyz, bagtyňyz diňe bedew ýaly öňe çapsyn. Mähriban çagalarym uzak ýaşaň meni sylasaň sizi Allah sylasyn Allajan. Minnetdar çagam. Sag bol. Sag-aman geziň Hudaýym. Öz watanyňyza gülüp gelmegiňizi arzuw edýän. Onda näme Çemen doglan günüň gutly bolsun. Göroglyň ýaşyny bersin. Elmydama şu çagalaň arasynda şeýtdirip gülüp oýnap gez. Hawa. Bizi sylan Hudaý sylasyn, Allah sylasyn Allajan. 360 Hemmesi birlikde sylasyn, agzybirligini bersin, ýurt parahatçylyk bolsun. Biziňem näme, ynha şu döwletimizi dolandyryp oturan Serdar Prezidentimiziň jany sag bolsun, şu günlere getirip Allajan her goşadan goşadan baýramçylyk bolupdy. Doglan gün ýene-de täze ýyl baýram gapyda dur. Nesip bolsa indiki ýyl at ýyly, at ýylynda hiç kimiň bagty büdremesin. Elmydama hemmeside toý bolsun, tomaşa bolsun. Hemmäňize sag bol, sylap geldigiňiz üçin oglanlara, çagalara-da sag bolsun aýdýan. Enesini gutlap şeýdip şuny ýat görene Yhlas oglumyza, Ajap gyzymyza. Ylham oglumyza Gazagystanda okap ýören çagalaryň hemmesine minnetdar sag bolsun aýdýan. Gelinimiz Dünýäň adyndanam sag bolsun aýdýan. Geleje ýaşyň uzyn bolsun, Göroglyň ýaşyny bersin, Mydaýym gülüp gez, gülüp ýaşa Hudaýym. Çagalaryňa guwanyp gez. Geleje ýaşyň uzyn bolsun, Göroglyň ýaşyny bersin. Ylhama Ajaba sag bolsun aýtýan Ylham Yhlasa hemmesine. Geleje ýaşyň uzyn bolsun, uzak ýaşa, Göroglyň ýaşyny bersin, elmydama şuleýde toý bolsun. Täze ýylyň düşümli bolsun. Ejekejan ýaşyň uzyn bolsun Göroglyň ýaşyny bersin çagalaňam jany sag bolsun daýy seňem ýaşyň uzyn bolsun sag boluň. Sag boluň tos gezek beren üçin Ejeke ýaşyň uzyn bolsun görjegiň gowy bolsun Daýym bilen mydama gülüp oýnap ýaşaň Ýegenler sizem sag boluň hemmäňize Täze ýylyňyz düşümli ýyl bolsun. Okgananat doglan günüň gutly bolsun ýaşyň uzyn bolsun ýetip gelen täze ýylyňyzam gutly bolsun. Düşümli ýyl bolsun. Çemen eltim ýaşyň uzyn bolsun doglan günüň gutly bolsun hemişe saçagyň toýa ýazylsyn Ýurjym Ýazgeldi bilen ömür boýy bir ömür ýaşa Allajan agtyjaklaňa çagajyklaňa guwanyp ýaşa şu duranlaň hemmesiniňem täze ýyllary gutly bolsun düşümli bolsun sowgadyňam höwürli bolsun her ýylda şun ýaly sowgat alyp dur. Hawa, nesip etsin. Ýaşyň uzyn bolsun, görjekleriň gowluk bolsun. Çagalaryň janlary sag bolup, işleri rowaç bolsun. Şu giýewiň öýüne mydama toý dikeleli. Allajan, täze ýylam düşümli, yrsgally döwletli ýyllaryň biri bolsun. Hemmäňiz ýetilmedik arzuwlaryňyza ýetiň. Çemen gelje, ýaşyň uzyn bolsun. Gaýynagam bilen bagtly ömürde ýaşaň. Akgoýun toýuňyzda-da şeýdip oturmak hemmämize miýesser etsin. Ejeke ýaşyň uzyn bolsun, görjüň gowy bolsun. Ýaşyňy goşa bilen goşalygmy garry goşa garra. Agtyklaň güli iýip oturmak hemme nesip etsin. Iň pes gülüň şinä bolsun. Ýegerlerem sag bolsun. Daýza ýaşyň uzyn bolsun daýym bilen elmydam bile ýaşa täze ýylyňam düşümli ýyllar bolsun. Onda aýdylan arzuwlaň hemmesem hasyl bolsun. Hemmäňiziň hem täze ýylyňyz gutly bolsun. Siziň hem öýleriňize şeýdip sowgatlar bilen barmak nesip etsin birinjiden. Osoň ine mähriban oglanlaň bar eken, mähriban gyzyň bar eken. Tüweleme käbesini sylap, hormatlap birnäçe sowgatlary ýollady. Bulam siziň sylagyňyzyň size bolan söýgüsiniň alamaty. Elbetde näme perzentleriň nähili derejede bolsa-da şo derejä ýetmegine birinji kyblasy, käbesi şolar sebäpçi bolýar. Ýaşyň uzyn bolsun. Ýörite perzentleriň adyndan, Ylhamyň adyndan bir goşgy. Gel diýse el berjek uzak menzilden. Dogumlylyk bilen kalbyny diliň. Hiç zat bahasyna ýetmez şol günleň. Ejeli ýyllaryň gadryny biliň. Bar wagty sylaň, bar wagty ogşaň. Soň öpseňem geçmez toprakdan demiň. Tämiz ýüzlerinde galmasyn arman. Ejeli ýyllaryň, çemen eneli ýyllaryň gadryny biliň. Köp sag boluň. Ýaşyň uzyn bolsun. Wasp edeýin ejem jan seniň bütin dünýäňi çagalaryňa mähriňi berip dursuň gün ýaly Wasp edeýin ejem jan seniň bütin dünýäňi çagalaryňa Mähriňi berip dursuň Gün ýaly. Ynjamasyn ýüregiň, aglamasyn gözleriň, Mähirden çogup dursun ol owadan ýüzleriň. Seniň bilen ýaşaýan, seniň bilen gülýän men, Sensiz maňa ejem jan, dar görünýär dünýäm meň. Seniň bilen ýaşaýan, seniň bilen gülýän men, Sensiz maňa ejem jan, dar görünýär dünýäm meň. Arkamdaky dagym sen, saýa berýän bagym sen, Ömrüm boýy ýörejek ýörelgeli ýolum sen. Arkamdaky dagym sen, saýa berýän bagym sen, Ömrüm boýy. Maşgala, maşgala, meniň eziz maşgalam Maşgala, maşgala, baryňyz bagt maşgalam Maşgala, maşgalam. Galkynar ýüregim bar arzuwym dilegim Bolsaňyz ýanymda bolmaz başga geregim Ýüzi nurly kakam ejem doganlarym agam uýam Siziň barlygyňyzda mydam bagytly men şükür Allam Maşgala maşgala meniň eziz maşgalam Maşgala maşgala barlygyňyz bagt maşgalam Maşgala maşgala meniň eziz maşgalam Maşgala maşgala göz nurum maşgalam. Güzende bileje gülüşen gaýgan adamy paýlaşan Aýyrmasyn ýakynlamdan goraweri eý Ýaradan Güzende degşip gülüşen gaýgan adamy paýlaşan Aýyrmasyn maşgalany goraweri eý Ýaradan Ýüzi nurly kakam ejem doganlarym agam uýam Siziň baryňyzda mydam bagytly men şükür Allam Ýüzi nurly kakam ejem jigilem hem agam uýam Siziň baryňyzda mydam bagytly men şükür Allam Maşgala maşgala meniň eziz maşgalam Maşgala maşgala.